ala cevcenin osluğuyalık bir yerden tapılan gepi, ol makka maşenik bir yerden götürüm olup görle. Ha? Maksat, men sana ne aşa sapar diyeyim, sen yerini bile o. Bar berýän bolsaň berdin sen bolýa, beripsiň prokuratura. Älik edip kopyasyny uğrattım. Sen beýle bütün Türkmen milletin atasymy senin? Falşiwi. Bular wara men ýigrenýän zadım şu yurtdaşyny öz bir ýanky bir hökümet düzýärler her sapar. Biri prezident, biri parlament ýene. Sen inni täze prezidentmi sen? Falşiwi. Sen mi bir milletin atasy? Bulan hemmesini yeken bir-birden sen hakly öwredip, onuň bolýan, onuň bolanak dermek gurlan bolýan. Zıppuk. Kime topulýan sen? Ha? Yerini bil maksat sen. Yerini bil. Sen kimi gorkunçak bolýan? Gelkärdi gorkunçak bolýanmy? Ha? Kimi ýuwlany gorkunçak bolýan? Ziyanany gorkunçak bolýan? Nem ukuda ýatýanmy? Ne guduzlan itýarak bolup ýörsiň da näteňe nälet. O Tatarlarda var aýanky bir. Переменный ток нет юбнит diýilýäni. Sen şol. Bir görsäň sen bir adama meňdeş. Bir görsäň mara. Şol ýanky переменный tok. Onu honnan mersi wara gurlan bolup ýörsiň, ýylyň öňüne düşýär. Kime gerek sen? Ha? Sen ýöne binamız senne yüz ýoga. Sen binamız kimseň ýylyňa düşüp öz ykbalyny anarsaňa. Öz-özüňe ýalan bolup ýörsiň. Maksat bayram näme diýen bol. 70 sanat nickname'iň bar. Falşiwi. Bolup ýörsiň nähele guduzlan itýalyk bara bir görsäň ýöne hyllyň aktyryp ýördiň. Bir görsäň mara oňa topulan bolup ýördiň. Yerini bil. Düşünipmi?